Salam dostlar, bu gün biz Mejipol uniwersitetinde myhmançylykda. Biz sizi Mejipol uniwersitetine aýlap görkezeris we birnäçe bilgileri bereris. Dostlar, biz girişden girmek üçin maskamyzy dakdyk. Şimdi maskamyzy aýyryp otyrys. Biraz maskasyzam wideo çekeliň. Bu Medipol uniwersitetiniň Kuzeý kampusy. Mundan başga-da Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusam bar. Güneý kampusy Medipol uniwersitetiniň Kuzeý kampusyndan birnäçe esse uly. Birnäçe wagtdan oňa-da aýlanarys, göreris, onam görkezeris size. Bu wagt bolsa size Kuzeý kampusyny görkezmäne geldik. Bu uniwersitet şeýle bir owadan uniwersitet. Emma birje kemçiligi howa gyzgynlygy. Dostlar biziň girişimiz edil student ýaşaýyş jaýynyň golaýyndan girdik. Ine D blok student ýaşaýyş jaýy. Ýöne erkekler üçin bu. Ilki uniwersitet çekim çekip, soňam ýaşaýyş jaýynam görkezeris. Okuwdan daşgary razwlekatelnyý sentrleriniň biri basketbol ploşadkasy. Bu ýerde okuwdan soňra ýaşlar gelip basketbol oýnaýarlar, dynç alýarlar. No, prinsipi bu wagt gyzgyn bolansoň adam ýok. Merhaba. Merhabalar hocam. Nasılsınız? Merhaba. Sağ olun. Dostlar, biz aýlanyp A bloga geldik. A blokda International Office, ýagny daşary işler studentlerine kömek etmek üçin ofisi bolýar. Geliň onda bolsa dostlar, içine gireliň, göreliň. Ondan başga-da naharhanasam bar diýdiler, onam göreliň. Dostlar, bu ýerde uniwersitetiň şeýle naharhanasy. Bu ýerde günlük özüniň menýusy bolýar. Günlük belli bir nahar berilýär. Studentler üçinem, mugallymlar üçinem. Geliň onda. Dostlar, indi bolsa geliň A bloga geçeliň, içini göreliň we içinde nämeler ýerleşýär, onam öwreneliň. Geliň. Biz A bloga girenligimiz sebäpli maskamyzy dakmaly bolýar, sebäbi zerur. Içi sowujak eken, begendim. Indi bolsa ýokarky gatdan birinji başlalyň, soň aşak gaýdarys. Gel. Dostlar, bu gatda, ýagny ikinji gatynda daşary ýurt studentleri üçin türkçe öwrenmek merkezidir. Bu merkezde daşary ýurt studentleri üçin türkçe öwretim geçirilýär. Evet, aynen. Dostlar, bu blokda, ýagny A blogyň birinji gatynda Information Office for International Students bölümi bar, ýagny daşary ýurt studentler üçin sorag-jogap merkezidir. Bu ýerde daşary ýurt studentleri öz islendik soraglaryny berip bilerler we Medipol uniwersitetiniň işgärleri bu soraglara ýeňillik bilen jogap berip bilerler. Bu ýerde ilki duran baýdak Türkmenistanyň baýdagydyr. Muňa guwanýarys, begenýäris. Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, cause I just wanna shout. Ine dostlar, ýaňky aýdyşymyz ýaly, Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusyna geldik. Bu kampus gaty ulakan kampus. Bu gün doly çekip ýetişmeris diýip pikir edýän, ýöne ýetişdigimizden çekeris. Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusynyň girelgesine geldik. Bu gün Medipol uniwersitetinde açyk güni, ýagny Open Days bolanlygy sebäpli munça oturyşlar goýupdyrlar. Ine dostlar, Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusyna geldik. Güneý kampusyny size görkezmekçi. Bu gün açyk gün bolanlygy üçin biz üçin kamera çekmäne rugsat berdiler. Geliň onda Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusyny göreliň. Dostlar, bu Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusynda bu laboratoriýa ejlaçylyk laboratoriýasy, ýagny bu laboratoriýa birnäçe kompýuter tehnologiýalary bilen üpjün edilen. Bu ýeri, ýagny anatomiýa laboratoriýasy diýdiler. Bu ýeri, ýagny morg ýaly ýerlere meňzeýär. Bu ýerde adamlaram işleýän ekenler. Adamlaryň iç goşunyny bejermegi, hemme taraplaýyn adamy bejermegi öwrenýän ekenler. Ine dostlar, biz Medipol uniwersitetiniň kitaphanasyna geldik. Geliň göreliň, nähili ululygyny, nähili kitaplaryň bardygyny. Ýagny bu kitaphanada gaty sessiz, sebäbi beýleki adamlara päsgelçilik bermeli däl. Biz Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusynyň minus birinji gatynda. Bu ýerde kafeteriýa ýerleşýär. Geliň onda bu kafeteriýany göreliň we baha bereliň. Dostlar, bu Medipol uniwersitetiniň, ýagny obyçnyý leksiýa okadylýan otaglarynyň biridir. Bu uniwersitet täze uniwersitet bolanlygy sebäpli ähli zatlar kompýuter tehnologiýalaşdyrylan, ýagny interaktiw doskalar bilen üpjün edilen. Ine dostlar bu Medipol uniwersitetiniň Güneý kampusynyň glawny holy. Ýagny bu gün açyk gün bolanlygy sebäpli ýerli milletleri ýa-da daşary ýurtdan gelen islendik student bolmany höwes edýän adamlaryň gelip bu ýerde sorag-jogap almana mümkinçiligi boldy. Biz bu wagt gijä galanlygymyz sebäpli adamlar azaldy, diňe öz işgärleri galdy diýsek-de bolýar. Dostlar, köp ýere aýlandyk, köp ýerleri gördük, köp ýerleri wideo düşürdik. Ýagny olaryň arasynda bir ýere geldik. Bu ýere. Bu ýer zelýony fon ýeri, ýagny adamlary allanylýan ýer. Mysal üçin, surata düşersiň zelýony fonda, islendik görnüş yzyňa Fon goýup bilersiň. Eziz dostlar! Medipol uniwersitetinde okamak isleýänleriňiz bar bolsa Atamyrat tanyşmalygy bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz size Medipol uniwersitetinde okamana kömek edip bileris. Habarlaşmak üçin aşakdaky nomerlere ýüz tutup bilersiňiz.